Привет всем! Азия компаниясына yeni bir tağdımız bilen sizi tanıştırmak isleyen ýeňişleýin. Bu Hava-20 Pro Max tağdymyz Wirefit Pro programmasy bilen çatylýar. Daşky gutusyny haýsy reňkdigi gelýär. Rozowy reňki bar, çara reňki bar, gara reňki bar. Elbetde biziň stilni dizaynda gelen korobkasy Apple Watch'a meňzeç gelen duplikady. Şeýle konvert görnüşinde gelen beýleýärde sagatny smartwatch sagatny bilen Hava-20 Pro Max Wirefit Pro programmamy bilen çatylýar. Men aşagda sylkany goýar, siz aňsaklyk bilen öz sagadyňyza birikdirip bilersiňiz. Şeýlelikde sagady açýar. Sagadyň elbetde özü Hava-20 Pro Max'ymyň özü. Elbette silikon, ремешёвые и беспроводной зарядный. Beýleýärde bеспроводной зарядный. Açyp görelim. Hava-20 Pro Max'ymyz 6-njy versiýa smart sagadymyz bolup. 6-njy versiýa smart sagadymyz bolup, biz rozowy tswetli görýär. Mikrofony jaňyla gepleşip bolýar. Ruly basaňda açylýar, basaňda ýapylýar. Hava-20 Pro Max'yň rulyny iki basanmazda funksiýalaryny görkezýär. Elbetde rulyny aýlamazda bize islen görnüşimizde beýleýärde islen görnüşimizde çykarýar. Kalkulatoryny, jaňyla sapşeňalaryny, muzika, emdadyny görüp bolýar. Fitness tracker, ýürek uruş, kislorodda çeklik görüp bolýar. Rulyny aýlandyrylan hereketini ne bolsa, sagdymyň temasyny ýetgedip bolýar. Ona şoýlay temasy bar, hemde öz islen temaňyzy goýup bilýäňiz. Öz suratyňyzy hem goýup bilýäňiz. Hava-20 Pro Max'ymyň prosessory 66-21 bolan üçin ýagtyjylygy ören güýçli. Ýagtyjylygy ören güýçli hem oňdan gelýär, soçny gelýär. Hava-20 Pro Max'ymyň tigirçe işleýär, hereket etýär. Hava-20 Pro Max'ymyň razmeri elbetde 44 mm bolup durýar. Hava-20 Pro Max'yň zaryad berilýän ýeri magnitno oturýar. Hemde gaçmaýar. Hava-20 Pro Max'yň zaryad saklaýjylygy 3-4 güne gitýär. Egerde size jaňlarken gelýän bolsa, onda siziň zaryadyňyz 1-2 güne çeker. Hava-20 Pro Max'ymyz bilen men sizi tanıştırdım. Hava-20 Pro Max'ymyň aýdyrşan 3 reňki bar. Gara reňki, серый цвет и розовый ренки. 5 vilayeti dastavka.